Oh my god. He is coming. Aňyr daýaýjy bolan sen gelmediydik bolan. Garynjasy berdi. Yo. Get up down with the bass and sound. Get up, get down with the bass and sound. Get up down with the bass and sound. Dostlar, şu an nida varýatdy? Mestiýa başga bir ýer barjak. Nidadyň bilemon ya. Atna bugün şu ýaşyl wada şolaň ýanyna galyp ertegi ýola çykjakdyk. Mestiýa diýen bir Mestiýa şäherini ýa-da bir ýerden adyna. Mestiýa diýen bir owadan ýeri bar. İnternetde okapdyk. Mestiýa şäheri boluplar. Hatta çykdyk ertegi. Ýöne bugün häne harywaty iki tane Polşaly adamlar olaram gezip görüneken öýler maşinlar bar eken. Ondan bir de teklif etdiler eğer gidecek olsanız bir emniyetin Mestiýa bar ya bundan başka ýeri bu başka ýerde galyp ertir Mestiýa geçecek diýdiler. Eğer isteseňiz bize goşup bilýäňiz diýdiler bilen gün tamam bolýar. Bilgenlik aydan gaty gowuldy şu adam bilenlik bar ya. Dostlar, salam. Erteriňiz haýyrly bolsun. Şu wagt dadymyzy, zaptramyzy etdik. Metiýeden birazdan 10 aşmydan çyksak bolýar. Dünkü Polşalylar bilen bir posterle galdyk. Yaman bir maşgala eken, garryja çağlar zatlary we aklyklary we gaty gowy, gaty mihman taýýar. Gün akşam gelenimizden ýem da klionka da çağırdılar. O edip ýidirdiler, içirdiler. Akşam yattık. Akşam ben öýde yatmadım. Öýe aňar koýy. Öý biraz ısıraken men bärik çadyrymı gurdum. Çadyrymyň içinde yattım. Howada ýaman gowdy salkyn akşam. Şu aňar görýäňiz öýüň eýeleri ýaman gowdy. Gaty ken arkada Mestiýadan bilen şu Polşalyň maşinlary haýlandy. Bäpem şu an ýolary geçip barýaka gördük. Teret geçäýeldik. Hidroelektrik santraly. Görýän näme ullugyny. Gatullu han äpet. Ýap-ýaşyllyk. Aňyrdan giýirsi bar eken. Ýani şu wagt ýapyk eken. Ýa-da diňe işleýänler üçin. Şu wagt ýene işlenok, suwakanok. Any last words? Goodbye. See you. Bye. See you on the other side. Görýänmi? Bular gorkup oterler şu wagt. Gorkup oterler kim birinji gidip bilýär. Men giderim ne çat ýöram olup gelýän. Oh, kıyımlı ya ara bunu.
Evet, surat alır. Sunyarak yoldan geçip baraka gördük. Soğuk keselliydik. Şu an drone çıracak bolya. Bu ýaşylar. Oh, it's Mestiýa. Oh my god. He is coming. Bye. Aňyr daýaýjy bolan sen gelme diýdik bolan. Gel ya oğlum. Şu hanmadyň elindäki drone'un bahasy 500 euro eken. Ödem kaçtybasy biraz azdyrak. Ay standart. Yani bundan has kymmatlary var. 100 metr uzaklyga çely gidip bilýän eken. Hadi uçurjak bolýa. Gatybet suratlar alyp bolýa, video alyp bolýa. Okay, just hold it straight on your arm. Okay. Yeah, it's just okay. Just hold it like this. And straight on your arm. Don't be afraid. Up. Beýle, beýle. Yeah, like this. Okay. Soon up. I'll do this. Yo, gitti. Öňünde kamera var. Gitip gidýärdir. Right. So then. I hope see you. Gitti. Be, ırgılla ya köplerine. Şu an gatıda o gitti. 100 metreden hem 120, 130 metre selli gidip bilýär. Karıncağısın, her adamın. Şimdi yani Sulonku'dan ediliyor. Gittiğin yerlerine gezip diyorlar. Şu an durduk birazcık. Kafeye geldik. Yol uğruna vararken birazcık dinceler deyip. Oops. Şu takdir edip rahatlamalılık mümkün değil.
Mika diýen. Teredin kana dastur. Lan yerine çadır orup yat. Ne çöwnä galypdyr aňardan derýa, dağdan, dağın üstünden suw elýär. Birip derýa. So suwlaň ýollary akyp gelýär aşağı. Okay. In the beginning, there was time. No room for darkness to take place. Calling for the light. In the mystery of life. Every night has come to this. On every